İň köp bolany stikerin. Şeýle iki közi ýyldızly bolan gülüp duran stiker. Çay ýa-da kofe. Elbetde kafe. Sen planly ýaşaýanmy? Ýok, hiç ele plan ýaşamak. Hatda klip syýamkalamam edil şugun edellip, şogun edip bilýän. Şol bolmasa öýden çykmarynýan zadyň barmy? Elbetde telefon, Köwüş ýa-da sumka. sumka. Gynançlaýdymlar ýa-da şadyan aýdymlar. Elbetde gynançly sebäp, gynançlaýdymlar ýüregi çaplatýar. Jaňlaşmakmy ýa-da SMS. SMS ýazmak, Özüňe denmek ýa-da salama gitmek. özüme denmek. Özüňde hiç kimi görkezmedik kalanyň barmy? Tans. Men şakeram köp tanslaryndan öwrenendir. Tansly şeýle goýdýan, goýan etmäni çyp bolsa, tansly aýdymam taýýat da getirirsin. Figuraň näde saklaýan? Özüm saklamak. Bilemok şeýle hor, şeýle adiýen. Köp ýajak bolsam iýip bilemok. Şoň üçin bolup biler. İlkinji gazanan puluň näme sowdun? Birinji galanan pulumy ýene studiýa berdim, täze çykarmak üçin. TikTok ýa-da Instagram. Instagram. Onu TikTok rekomendasiýaňda näme köp çykýar? Fizikler, çykýar, satşylar köp görýän. Özüm öýde saklamasam, şolaň ýajasyna goýaryn. Size ýazylan erwet kommentariýalaryň ýadyňyzda galan. Elbetde öwünjüň diýerler. Men o öwünjüň däller. Özüňe anam diýip alýan. Sebäbi her bir adam özüni anlanyp, özüni söýüp ýaşamaly. Durmuşda bolmajak zat ýok, ýetilmejek derejede ýok. Esasy sen özüňe anlanyp, esasy şoňa tarap işlemeli, arzu etmeli, arzuňa ýetmeli. Meselem, negerlerim bir wagtlar men model bolar, güzel model bolar diýip pikir edýänler, ýöne edil şu wagt neger modeller hasam meşhurlyk kazandylar. Şoň üçin bizden bolmaly, bizden hiç zat çykmaly diýip pikir etmän, diňe özüňi anlanmaly, özüni söýmeli. Siz üçin gyzyklyja video bolanlar diýip umyt edýän, indik soralarlaryň üçin kommentariýalarda garaşan. Aytmam bir gydyragam bolar diye, inanmadyklary mümkin diye. Ýöne taksistler görüp bilerler diye. Şu üçin marda ýol ötene kadar uly alkaýmak üçin taksistler öz aralaryny biýje çekişdirler. Ene çapak saralym. Kadar uly üçin. Hoşol. Halal gazanç bereketdir. İşle döret, ýöne ýatma. Hiç gazancyň aýby ýokdur. Bir haýşym adam satma. Rızkyň baş hereketdir. Agyr işden hiçem gaçma.